Çylşyrymly mysallar, ýagny droplarda şeýle ýaýly mysallar bolýar. Nädip işlemeli? Şony ilki bilen şu ýaýyň içini işlemeli. Ilki bilen nädip işleýäris? Ilki 3 bilen 6 näçä deňläp bilýäris? 6-a deňläp bilýäris. Bäri seredýäris. Iň ulusy 12 12-ä deňläp bilýäris. Indi islesek hemmesini 12-ä deňläp bilýäris. Eger hemmesini 12-ä deňläp bilsek has gowy. Indi şuny 12-ä deňlemek üçin şuny näçe köpeltmeli? 4-e köpeldýäris. Muny 2-ä köpeldýäris. Indi 2-ni 12 etmek üçin näçe köpeltmeli? 6-a köpeldýäris muny. 4-e, munam 1-e köpeldýäris. Birinji ýaýyň içi, birinji ýaýyň içi umumy aýdarys 12. 4-i 1-e köpeltsek 4. 4 aýyrmak. 2-ni 1-e köpeltsek 2. Minus. Şuny ýaýda ýazaýaly. Umumy aýdaryjy 12. Altyny bire köpeltsek 6 goşmak. 6 goşmak 4 bölüm 4. Aýyrmak 1 bölüm 1. Deňdir. 4-den 2-ni aýyrsak 2, aşagda 12, maýdalawjy 12 minus 6-a 4 goşýas 10, 10-dan 1 aýyrsak 9, aşagy 12. Deňdir. Deňdir. Näçe bolýar? 2-den 9 aýyrsak minus 7. Aşagam 12 bolýar jogap. Düşnükli. Indi aşakdaka geçýäs. Indi bärde garşy durak bar. Dogry durak bar. Ilki şu garşy duragy işlejek bolsak, nädogry duraga, ýa nädogry öwürmeli bana suratda. 5-i 1-e köpeldýäs, 5 1 goşýas 6. 6 gatnaşan 5 minus 10-dan 1 ýaýyň içinde dursun. Goşmak 2 bäşden bir ýazýas. Minus 4 birim 4, 4 bir goşýas, näçe bolýar? 5 bolýar, aşagam 4. Bolýar, şeýtseňizem bolýar. Ilki şu ýaýyň içini işläli. Şu ýaýyň içini näçe deňlesek bolýar? 10-a. Eger uly sana deňläp bilsek, uly sana deňläris. Muny 2-ä köpeldýäs, muny 1-e. Maýdrojy 10 bolýar. 2-ni 6-a köpeltsek 12, aýyrmak 1 bölüm 1. Goşmak. Indi bular, bular näçe deňläp bilýäris? Ýigrimä deňläp bilýäris. Muny dörde köpeldýäris, muny bäşe. Maýdalawjy 20. Şuny ýaýda ýazaly. Dört aýyrmak, dört bölüp dört aýyrmak, bäş bäşim 25. Deňdir. Dowam edeli. Şu taýdan dowam edýäris. Indi 12-den bir aýyrsak, 11 aşagy 10 goşmak. Dörtden 25 aýyrsak, Minus 21 aşagda 20 deň. Indi ýaý ýaý bar, goşmakdan aýyrmak näme? Minus bolýar, aýyrmak bolýar. 11 gatnaşan 10 aýyrmak 21 gatnaşan 20. Indi maýdalawjyny 20-ä deňläs. Şuny 2-ä köpeltsek, mundan 1-e köpeltsek 22 aýyrmak 21. 22 aýyrmak 21 1-e köpeltsek 21. Maýdalawjam 20. Deňdir ýokarysy 1 bolýar, aşagam 20, 20-den 1 bolýar. Indi aşakdaky mysala seredeli. Garşy duramyzda muny ilki näme etmeli? Nädogry dura öwürmeli. 1 goşmak 3 3 3-e 1 goş 4 aşagy 3. Ýa ýapýas, aýyrmak. 2-ni ýazýas. Bärde-de garşy duramyz bar. Üç bölüm, üç kim? Bagyşlaň, üç kim? Alty bir goş, ýedi. Ýedi gatnaşan iki. Deňdir. Üçi bir ýokary goşýas, üç bölüm üç, dördi goşýas, ýedi. Aşagy üç. Aýyrmak. Iki kim? Dört. Dörtden ýedini aýyrsak, minus üç bolýar. Maýdalojam ikä deň. Indi deňdir. Şeýle dowam edeli. 7 gatnaşan 3. Indi 2 minus näme bolýar? Goşmak bolýar. 3 gatnaşan 2. Şu 2 minus alamat gelen ýagdaýynda goşmak bolýar. Indi 3-den 7, 2-den 3. Indi maýdalojy deňlemeli. Muny 2-ä köpeltsek, muny 3-e köpeltsek, maýdalojy 6 bolýar. 2 ýedim 14, goşmak 3 üçüm 9 deňdir. Ýokarysy 23, aşagam 6 bolýar. Närde durup islesek garşy durup bileris 23 6-a bölüp. Indi aşakdaky mysalda muny özüňiz işläp görüň, siziň öýşüňiz. Dowam edýäris. Indi maýdalawjysyny deňlemek kyn bolan droplar. Hani maýdalawjysy käbir droplaryň deňlemesi kyn bolýar. Meselem diýeli 12 bilen 15 näçe deňläp bilýäris? Ýagny şuň aňsat ýol deňlemegiň. Indi käbir mysallary göni bilip bileris, ýagny deňlemek, ýöne şular kyn-da. Indi şulary iň kiçi umumy krat tapýas. 12 bilen 15-iň iň kiçi umumy kratnysy. Näme edeli? Ilki 2-ä böleli. 2-ä bölsek 6, bu 15-iň özi geçýär bölünmeýän sebäpli. 2-ä bölsek 3, bäri 15. 3-e bölsek 1, 5, 5-e bölsek 1, 1 bolýar. Indi şulary köpeldýär şu sanlar 2 kim 4, 4 üçüm 12, 12-ni hem 5-e köpeltsek, ýagny 2 köpeltmek 2 köpeltmek 3 köpeltmek 5 deňdir 60. Hä, diýmek, aşaklaryň maýdalawjyny 60-a deňlemeli. Indi 12-ni näçe köpeltsek 60 bolar? Eger bilmeýän bolsak, 60-y 12-ä böläýmeli. Muny häzir bäşe köpeldýäs. Munam dörde. Bilýändigim sebäpli. Eger bilmeseňiz altmyşy on bäşe bölüp görüň. Maýdalawjy 60. Bäş bölüm bäş goşmak dört bölüm dört. Ýokary dokuz aşagy 60 bolýar. Indi şu droblar gysgalýar. Näçä bölünýär? Ikä böljek bolýan. Ikä bölünenok. Çünki tek san üçe bölünýär. Üçe bölsem ýokarsy üç aşagy 20 bolýar. Ýigrimiden üç bolýar. Indi şoňa geleli 50, 20, 75 bar. Indi 50-ni ýazaýyn. Şuna 50, 20, 75. Şunu 5-e bölüp başlaýaly, çünki has gowy 5-e bölsek, aslynda 2-e bölüp başlaýarys, ýöne 2 5-e bölsek has gowy. 5-e bölsek, şunu 5-e bölsek 10, muny 5-e bölsek 4, muny 5-e bölsek näçe? 15 bolýar. Ýene 5-e böleli. Bu 2, 4, muny 5-e bölsek 3. Ikä bölsek 1, 2, 3. Ikä bölsek 1, 3. Üçe bölsek 1 bolýar. Indi şu 5 5 25, 25 ikä köpeltsek 50, 50-ni ikä köpeltsek 100, 100-i 3-e köpeltsek 300. Hä, 300-e deňlemeli. 300-e deňlemeli. 50-ni näçe köpeltsem 300 bolýar? 6-a. Muny näçe deňlesek bolýar? Bolýar. Bilmedik diýeli. 300-i bölýäs 20-e. Bir 20 hem 20. 10, nol düşýär. Hä, 15-e köpeltmeli. Muny 15-e köpeldýäs. Muny 4-e köpeldýäs, dogrymy? Maýdalawjy 300. Indi 6-ny 3-e köpeltsek 18 minus 15 bölü 15 goşmak 4 7 4 7 28. Deňdir aşagy 300 bolýar. 18-den 15 aýyrsaň 3. Şu taý 28-di. 3, 3 hem 28 goşýarys, 31. Ýagny 300-den 31 bolar. Şuna hem işläp göreli. Şunu işläli. Näçe? 27-den 36. Bolýar, nirede boş ýerimiz bar? 27, 36, 27. 36. Gün 3-e bölsek, 3-e bölsek näçe bolar? 9 bu 12. 3-e böleli. 3, 4. 3-e bölsek 1. Ýagny 4-üň özi geçdi. 2-ä bölsek 2, 2-ä bölsek 1. Indi 9, 27, 54, 108-e deňlemeli. Ha, 108-e deňlemek üçin şuny 4-e köpeldýäris, muny 3-e köpeldýäris. Maýdalajy 108. Dört bölüm dört, dört aýyrmak üç deňdir 108-den bir bolýar. 108 şu. Indi bular hem deňläp 120-e deňläp bilýär. Eger şeýle üçleseň 120 bolýar. Muny näçe köpeldýäris? 3-e, muny 4-e, muny 2. Maýdalawjy 120. 3 bölüm 3 goşmak 4 bölüm 4 aýyrmak 2 bölüm 2 deňdir. 3-e 4 goşsaň 7, 7-den 2-ni aýyrsak 5, aşaga 120. 5-e gysgaly, hersini 5-e bölsek, 5-e bölsek ýokary 1, aşagy 24 bolýar. Indi şu iki mysal siziň öý işiňiz. Diňläniňiz üçin köp-köp sag boluň.